Türkmenistan hökmany harby gulluga çağrılan yetkerlerin goşundaky horluklary, şol sanda adyk derman yetmezçilikleri dowam edýär. Kyn ýagdaýda galan ýaş yetkerler başga alaç tapman enetalaryna telefon edýärler. Hemme olaryň hem elinden gelýän zat ýok. Sebäbi elleri ýuka dip adatlyň yerli habarçylar aýdýarlar. Bayramaly etrawynyň Göktepe geňeşliginde ýaşaýan Maşgala Türkmen paýtagtyndaky harby bölümleriň birinde gulluk edýän yetker ogulundan jaň geldi. Yetker 5 gün bäri yaraman ýatan eken dip mardak habarçymyz gurrun berýär. Oglum Aşgabatdaky 10-njy garadokda gulluk edýär. Gulluga alnanna 1 ýyl boldy. Emma ýygynyň bir gezegim gidip bilmedim. Pul ýagdaýymyz ýok dip mere dagy habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onun sözlerine göre ogly dümäwländigini harby bölümde ýot bilen zelonkadan başga dermanyň ýokdugyny gurrun beripdir. Ofitserleri näme mamaňlary geldiňmi tur ýatma diýermiş. Paýtagtda gulluk edýär, gowy seredýärdirler dip umyt edýärdik. Ýalňyşan ekenim. Iýmetiň nähili dip soradym. Odal ýerden meskeli çörek şekerli çay berýärdiler. Häzir çörek berýärler ýöne üstündäki meskesi ýok. Çay berýärler ýöne ol adaty çay däl. Dermanly gotdan demlenen çay şekeri bolsa ýok dip oglum aýtdy. Gün ortan akşamlaryna ýarma berýärler. Garnym doýanok diýär dip ata oglunyň gullukdaky ýagdaýynyň kyndygyny aýtdy. Etker kakasından telefon eden nomerini 100 manat geçirmegini haýyş edipdir. Bu nomer bölümde medik bolup gulluk edýän oglanyň şuňa pul geçse men alyp bilýärin diýipdir. Emma kakasy häzir öýde artyk zat ýok. Bugün ertir iýerjek bolaryn diýip oglunyň soran puluny iýerip bilmändir. Berlen zatdan işten almasa da iýjek bol özüňe gowy seret diýip oglum bilen gurruňy soňlap dost ýarlaryma garyndaşlaryma ýagdaýymy aýtdym, pul soradym, emma kömek eden tapylmady diýip ol häzir beýleki adamlaryň hem özünden gowy ýaşamaýanlygyny belledi. Meri daganyň pikiriçe häzirki günde adamlaryň köpüsinde dogrudanam karz bermäge pul ýok ýa-da adamlar karz berseň soň ýyzyna gaýdyp bolmaz diýip gorkýar. Bu ýagdaý synçylaryň köpüsiniň pikirine görä Türkmenistanda süýt horlugyň prosentina pul almagyň giň ýaýramagyny alyp geldi. Eski atasy hem ahyry şu çykalga ýüdürýär we oňşusundan prosentina 100 manat alyp hususy dukanlaryň birinden oglunyň jaň eden telefonuna 100 manat uğradýar. Adatlyk bilen gürleşen eski atalarynyň beren maglumatlaryna görä köp adam oglunyň gullukdaky ýagdaýyny onuň aç bolýandygyny hem 1 ýyl geçýänçe bilip bilen ok. Sebäbi ýaş etkerleri köplenç 1 ýylap öýlerine telefon etmäge ruhsat berilmeýär. 1 ýyldan soň ýyzlaryndan ýaş etkerler gelende eger telefonumy 20 manat saldyrsaň öýüň bilen gürleşdirerin diýýän ekenler diýip mere daga aýtdy. Ol ozal beýleki adamlardan etker ogullarynyň aç bolýary diýip jaň edýänini eşitse de öz ogly jaň etmän soň bu barada pikir etmändir. Şu oglumyň birinji gezek jaň edişi öň kösenýän diýip jaň etmän soň harby bölümde gowy seredýändirler öýdärdim diýip ýaşul aýtdy. Mere daga beýleki adamlar näme pikirde diýip ogly harby gulluga giden owadaşlarynyň öýlerine aýlandy. Hema kimiň işigine baryp bolan işi gurrun berse sen ýaňy başlapsyň, bize ýem 6-7 aý bäri pul uğradyp otyrs, sagaman gelse bolýar diýen sözler eşitdi. Odal oglum gelse janly soýup adam çağırmaly bolaryn diýip gaýga edýärdim. Indi ýagdaýyny aýdan soň gözüm bilen görmesem ýynjalmaryn. Ya yeni prosentina pul alıp ýyzyndan gitsem mikram diýip ýaşul Azatlyk radiosynyň habarçysyna ýagdaýyny gurrun berdi.